Ikilenji jelese Merdan Muhammedownyň yslamyň tersine, pygamberimiziň tersine aýdan gürrüňleriniň açyklamasynyň hakynda. Bu jelesede mowzugymyz teýmämiz şoň üstüne ki, jühüt diýen kelemäň manasy näme bolýar? Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Musulman doganlarym, gelip ýetdik Merdan Muhammedownyň aýdan gürrüňleriniň açyklamasyna. Aýdan gürrüňini açyklamaly bolsak, başda şol öz aýdan gürrüňini bilelikde bir diňläýliň inşallah. Bir bölek gürrüňinde aýtýan gürrüň şi, asasan diýýär, Şol Orşelimde, Gudusda, Beýtulmukaddesde, Filistinde inçe inçe ýyllar bäri aman ol başdan musulmançylykdan bäri uruş bolup gezýär diýýär. Şol uruş asylan diýýär, musulmanlar bilen diýýär, jöhitleň arasynda diýip aýtýar. Onsoň şoň açyklamasyna baraýyn inşallah taala. Hop. Öňçe özüň aýdan gürrüň bileje bir eşdeýli. O topraklarda köp ýyllardan bäri uruş dowam edýärdi. Esasanam, araplar bilen jöhitleriň arasynda, ýagny musewilik bilen yslamyň arasynda, din nemesinde bolýardy bu. Näme üçin diýlende. Ýene bir eşdeýli. Indi o topraklarda köp ýyllardan bäri uruş dowam edýärdi. Esasanam, araplar bilen jöhitleriň arasynda, ýagny musewilik bilen yslamyň arasynda, din nemesinde bolýardy bu. Näme üçin diýlende, Hop. indi. Indi baraýly gürrüňiniň açyklamasyna. Dykgat et musulman doganlar. Şi Merdan Muhammedowyň aýtýan gürrüňleriniň içinde bir delil gerek, senet gerek. Awala bir aýdan kebiniň hakynda. Ki şol näme diýýär? Şu aradaky köp ýyllarda diýýär, araplar bilen jühütleň arasynda uruş boldy diýýär-de. Jühüt diýen kelemäni Şimerdan Muhammet düşünse, şoň özi olakan bir delil, şolara tarap çykmaklykdan, şolara arka çykmaklykdan şul adam toba etmeli. Şu jühüdiň manasy näme? Esli muň ada ýehut muň. Ýehudyň ady şu wagtda araplaryň arasynda şoňa ýehut diýilýär. Kuranda-da bar Hudaý Taala innellezine hadu olar ike hadu şol hadu hada ýehuda şo ýehudilere diýilýär. Türkmenler gelip şol ýehudilere jühut diýipdirler, jühüt diýipdirler, nämeden üçin diýipdirler. Dykgat ediň özä. Hada ýehuda diýen innellezine hadu diýýär Hudaý Taala olar ike hadu ýehudi boldular. Hadu diýenleri, ýagny eý, reja'u, toba etdiler diýip aýtdygy. Näme diýip Musa pygambaryň gowumynyň şol gowuma ýehud diýipdirler? Şu bir manada şu ki, şol millet bir wagtda Ardanany elah bilipdirler. Ardanany hudaý tutunypdyrlar. Soran bara hulasy aýdylypdyr diýlipdir, Musa pygamber Ha, köpden köp aýdyp düşündiripdir, bular soram yzyna öwürýärler, toba etýärler. Innellezine hadu, hade ýahudyň bir manasy näme? Toba edenler diýip aýtdygy. Nämeden toba edipdirler? Şol ardynany elah bilip, mabut bilip, şoňa sygynyp, şoňa perestiş etmeklikden toba edenler diýen mana bar. Emma türkmenler şular ýehud diýmände jühüt diýipdirler. Jühüdiň manasy näme? Kuranda-da köp näçe ýerde keleme gelýär, ýejhadun gelýär. Jühüt diýen manasy, ýagny haky bilip durup inkar etmeklige diýilýär. Türkmenler gelip şu ýehudylara jühüt diýipdirler näme üçin? Şonçalar pygamberimiziň haklygyny bilip, ýogsam bular Beýtul Mukaddesiň adamsy ahym. O taýda baryp Medinä göçüp barýarlar ýüz ýyl öňünçä. Üç däne ulakan galalary bar, Benu Keýneka diýýär, Benu Nadir diýýär. Şu suratynda bar Benu Kureýza diýýär, şolar ýüz ýyl öňçä pygamberimiz pygamber bolmaka göçüp barypdyrlar. Näme üçin? Şu öz Towratlarynda, öz kitaplarynda görüpdirler ki, ahyrzamanyň pygamberi şo tadan geljek. Hatda gelmezden öňçä aralarda uruş bolanda, zat bolanda, Ýa Allah şu ahyrzamanyň pygambaryň hormatyna, sylagyna diýip, Özleri doga ederler müşrikler we hatda şo taýdaky başdaky müşriklere şu ahyrzamanyň pygambary gelse bolýa, biz bilýäs siz diýip bana şo bir syýasat gelipdi bana şo bir bir boýun çekerler müşrikler. Emma wagtyky pygamberimiz pygamber bolup gelenden soňram şolar diňe mal üçin, menal üçin, mensep üçin, ryýasat üçin, ad üçin, şöhret üçin pygamber bizden bolmady diýip şolaň ýüzden Togsandan eýräjige kafir geçipdir ýani. Ondan türkmenler şo taýdan keşede hakykaty bilip inkar edipdirler. Türkmenler şoňa näme diýipdirler? Jühüt diýipdir. Ýagny haky bilip durup inkar etýänler diýip aýtdylar. Ondan şo taýdan Merdan Muhammet ýalak adamlar eger şu özde dilini alyp aýtýar-da bilýäň esasan araplar bilen jühütleriň arasyndaky bolan uruş Şeýle Merdan Muhammet ýalak adamlar şu jühüdiň kelimesiniň manasyny bilse, awwala şony gullanmaklykdan öz gürrüňlerinde el çekmekligi gerek ki öz kefi bilen özi özüni çalyp otyr ýere we ikilenjende şon ýalak jühüt adamlara şon ýalak haky bilip durup inkar eden adamlardan gewresini çyndan çekmeklik gerek. Allah hemmämize towfyk bersin inşallah indiki jeleselerde galan gürrüňlerini inşallah açyklap bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.